Ugry, sabryň ugry, sogabyň ugry, Yslamyýet Allaň buýrugynyň ýoluny bilmeli bolar ki, aýdyp bilmeýäsmi? Eşitdiriň zebt bolup otyr. Jan oglum, jan gyzym, şuny gowja etde diňle diýip. On dagyga faç tajygyny diňle daga. Honça sogap gazanarsyň we honça boýnuňdan kyýamat mesuliýetiň aýrylar, terbiýet mesuliýetiň. Diňle indi Ebermerde jahanyň Hazreti Omar el Faruk razyýallahu anhuň mertliginiň we amal etişiniň gürrüňini. Ruwiýa enne Talha razyýallahu taala anh ra'a Omar el Faruk razyýallahu taala anh kad dehala beýten. Hezreti Omar razyýallahu anh halyfa wagtynda, hylafet wagtynda agyr-agyr işler dünýe musulmanynyň agyr ýüküni boýnuna alan zamanynda baryp Misrde biri bir hakymyň biriniň ogly bir kärger adamy şallak bilen uranda Misrdäki duran farmandar hakymy çagyryp gözüniň alnynda Urduryp edip berýän beýik adam bi. Gaýta aýdaýyn. Medine-i Münewweräge, häzir gysgaça aýdaýyn, bir wagtda kämil aýdaýyn. Medine-i Münewweräge bir sadaja karger adam gelipdir-de, Eý, Emirül Müminin, meni Müsürde diýipdir, ulakan hakymyň ogly meni urdy diýipdir, bija urdy diýipdir. Nama ýazypdyr, ugra, namany gördüň, ugra bärik diýipdir Hezreti Omar şol hakyma we ogluna. Gysgaça aýdaýyn, gelen boýnuda elindäki terbiýet bilen urýan şallagyny, ýaňky kärger, Ýadaýançaň ur diýipdir, hiç kim zat diýmer diýipdir. Atasyny-da ursaň ur aga diýipdir. Atasy aýdypdyr, Men hiç zat edemak diýipdir. Saňa daýanyp etýä şi işi diýipdir. Hiç kim eliňden alyp bilmez diýipdir. Hezreti Omar razyýallahu taala anh indi şu halafet dünýäň musulmanyň gam adalatyny boýnuna alyp duran adam-da bir gün bir öýe girip çykypdyr ikindiräk ýa agşamrak. Hazreti Talha ony görüpdir. Be bi öýe näme girmeli bi? Felemma asbaha zehebe ila zalikel beýt Fe iza ajuzun amýa maq'adeh Fekale leha ma balu hazar rejul ýe'tika. Oňam Hazreti Talha ertir daň atanda sag-aman örtdür-le, şol öýe barypdyr. Şo öýe baranda görse garry zenana barmyş, gözi-de körmüş. Özi-de otura garrypdyr. Oňam aýdypdyr, öten agşam saňa biri öýe geldi, öýde näme etýär şo diýipdir. Ol Omar ýa bir zat diýmändir-de. Onda ýaşuly zenan aýdypdyr, Innehu ýeteahaduni munzu keza we keza. O, ol adam diýipdir, näçe aý, näçe ýyl bäri günde öýüme gelip nämäň kem diýip soraýar diýipdir. Ýetaahaduni munzu keza we keza. Eý, kepläp duran ahun jan, özüňe dersdir. We eý, sesim eşidýänler, hemmämize mutlak tekiz dersdir. Saýlanýan adam ýok. Saýlanjak bolsa Hezreti Omar saýlanmaly. Hem jennet bilen buşlanan we hem-de halyfa. Men garry heleýi gaýgy edeýinmi diýmeli. Saýlanmaýar mundan hiç kim. Ýetaahaduni munzu keza we keza. Olar niçe ýyl bäri meniň halymy soraýar, günde gelip diýipdir. We yuhriju annil aza. Hiç zat öýüň işi ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Hiç zat öýde iş ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Hiç zat öýde iş ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Hiç zat öýde iş ýok bolsa öýüm sübürkitýär diýipdir. Ine hulku, ine hilmu, ine hal, ine döwlet, ine nusrat we ykbal, ine himmet, ine hullat, ine kar, ine teb'iýeti sultany ebrar. Hezreti Sofallah Ýar işan aýtýar. Ahlak diýip muňa diýsene-aý diýipdir. Gaýrat diýip muňa diýsene diýipdir. Iş etmek diýip muňa diýsene diýipdir. Muhammet pygambaryň yzyna düşmek diýip muňa diýsene diýipdir.